Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, gadyrly aýdymsaz söýüjüler we dinleýijiler. Bugün hepdäniň ýegişenme güni. Diýmek, canly owazlardan, canly aýdymlardan düzülen siziň söýgüli gepleşiňiz Owazlar sazlaşanda öz işine başlady. Gepleşigimiziň başyna şeýle sahnalary döredip, şular ýaly sahnalarda ýurdumyzda tanalýan meşhur aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine canly aýdymlary, canly sazlar halkymyza ýetirmäge döredip berýän äkli mümkinçilikler üçin Gahrman arkadaşımıza sağ olsun aýdýas. Mehriban arkadaşymyzyň jany sağ bolsun, ömürdok bolsun. Arkadaşymyzyň yglan eden Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp belli. Hemişe şyryň owadan aýdymlar, sazlar erkana ýanglanyp dursun. Ne mehriban tomaşaçylar şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz gepleşigimize başlaýat. Elbetde Owazlar sazlaşyna gepleşigimiziň bu mowsumi Gahrman arkadaşymyzyň ihlasy bilen paýtagtymyzyň görküne gör goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Medeni Din Jalş Merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Elbetde diýilýär, hormatly tomaşaçylar, biziň 0575 gysga belgimizde sizden geler SMS-ler esasynda bugün Owazlar sazlaşyna atly gepleşigimizde jany sesse aýdymlar siz üçin ýerine ýetirip berjek. Siziň saýlan söýgüli aýdymçyňyzy biz gepleşigimizde çağırdyk. Gepleşigimizde aýdymçyňyz sahnamyzda çağırmadan öňürti oň ýerine ýetirjek aýdymlaryna sadanlarlyk etjek. Ine meşhur sadanlarymyz bugün gepleşigimizde jemlendiler. Olary ädir siz bilen tanış edýäs. Ine sadanlarymyz Nagmat Annegelliýew, Merdan Döwletow, şeýle-de Atajan Eýubow, Emil Kerimow, Mejlis Jumagelliýew, Berdimurat Janglýew, şeýle-de söýgüli sadanlarymyz köp alýatyp biziň gepleşigimizde ýigitler biz size mäňe gepleşigimizde hoş gördük. Ine mehriban tomaşaçylar, häzir gepleşigimizde siz üçin owadan aýdymlar jany sesse ýerine ýetirip berjek söýgüli aýdymçymyz Mekan Şalmedow sahnamyza çagyrýas. Mekan gepleşigimizde hoş gördük. Ýerine de ýaşyp bilerdiňiz. Ine mehriban ýylaşlar, hormatly tomaşaçylar, Owazlar sazlaşyna atly gepleşigimiziň bugünkü sanyny siziň öz saýlan aýdymçyňyz, biziň söýgüli aýdymçymyz Mekan Şalmedow özüniň sadanlarlary toparlayan biziň gepleşigimizde Mekan ýene bir ýola gepleşigimizde hoş gördük. Köp sağ bolun beýle şu gepleşige çağıranňyza özüm gaty begenýän. Häzirki zaman studiýalaryny, häzirki zaman sahnalaryny hormatly Gahrman, mehriban arkadaşymyza gurup beren üçin şu pursatdan peýdalan köp sağ bolsun aýdasym gelýär. Alyp barýan işler uğruna bolsun, jan sağ bolsun, belent başı aman bolsun. Hemişe ýyly ýurt bähwetli işlerim rowaç bolsun. Köp sağ ol. Mekan, biz siz bilen habarlaşamyzda, ýazga başlamak, siz bilen jaňlaşamyzda Owazlar sazlaşyna atly gepleşigi tomaş edýän diýdiňiz. Bu gepleşigiň üstüne näme? Gepleşigimizde gelýän aýdymçylar jany sessäki aýdymlary halk köpçüligine ýetirýärler. Sizden bugün tuwalamy bir näçe sadanlar bilen biziň gepleşigimizde jemlenişdiňiz. Bugün halipalardan, ödörden aýdymlaryňyzdan dinleýijilerimize jany sesse aýdymlara garaşýar, dogry. Inni ýylaşlarymyzdan näme biziň 0575 gysga belgimizde bir näçe soraglar bar. Biziň ödörjülük toparymyz tarapyndan siz üçin taýýarlanan soraglarymyz bar. Gepleşigiň dowamyna sorag jogap alýar. Aýdymlar hakda söhbet açar. Size meşhurluk getiren aýdymlar dogrusyna umumyň bir näçe sorag jogap alýar. Inni bir gepleşigiň başyny bir aýdym bilen başlaýly. Dinleýijiler şu ýa-da gyzykly bolar. Bir halipalardan bir aýdym ýerine ýetirip ber. Ulugy wesel. Sahnamda çağırýas.
canım, koyma beni bu yerde. Şarkım seni küsep yüreğimde. Sevgidir hep neredesin ya? Nerelerde yürek seni küse ya? Şarkım seni küsep yüreğimde. Sevgidir hep neredesin ya? Nerelerde yürek seni küse ya? Akman biri ayrılsan ne? Arzularım yanın bolni. Sen sevinden doymun yarım. Koyma beni bu yerde. Gitme canım, gitme yarım. Koyma beni bu yerde. Şartım seni küsep yüreğimde. Sevgidir hep neredesin ya? Nerelerde yürek seni küse ya? Şartım seni küsep yüreğimde. Sevgidir hep neredesin ya? Nerelerde yürek seni küse ya? Şartım Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, edil siz şu wagt Mekan Şalmedowyň ýerine ýetirmegine jany tetsäki bir aýdymy diňsarlaňyz. Biz bolsa gepleşigimiz dowam edýäs. Mekan, gel size meşhurluk getiren aýdym haýsy aýdym diýip durjak gel. Sebäbi bizem bilýäs, bize tamaşa edip oturan tamaşaçylarymyzdan bilýändir. Mekan Şalmedowy biz Baryňda diýen aýdym döräne tanadyk. Gel şol aýdym hakynda söhbet edelim. Baryňda aýdym näçinji ýyllarda öredý? Sözü, sazy. Baryňda aýdym 2009-njy ýylda döredi. Oň söz saz diýip şeýle bir oglanlar bilen üýşüp edilen zat da sen bir söz diýen, onuň sazandan bir söz diýen, özüm bir söz diýen, şutaýyn şeýlere gedäýelim, şeýlere gedäýelim diýip şeýdip, onu hemmemden rahmetimiz barym diýjek bolýanlar. Esasy destan şanyýat fagdasym belýär, şoň sebäbi sazyny ýadan oglan. Ne galy bersede sesinem şo goýdy. Destan şanyýat özü sazan naram. Onuň ödegür kasete de batda. Magnit kasete de bat. Onuň şu tak bir aýdym ýetmedi bolýan, şunu destan getirdi. Şunu alaýdym ma, şuna sözüni goýsak sazyny täzeden işläp şeýle bir etsek gowy öz kellemde duran aýdym diýdi, şunu diýdi. Kasete 60 000 dalýatda, magnit kasete. Yer boş bolan diýip şulaýdym aýtdyk bolun, olum ullukan meşgullugy getirdi. Şu magnit kasetede 60 minut ýerleşýär diýdiňiz da, näçe aýdym ortaça? 14 aýdym. 14 aýdym. Onu şu Baryňda aýdym 14-lünji aýdym bolýar, beýlek 10 aýdym bilen deňeşdireňde haýsy has halkyň diňleýän aýdym bolýar. Baharzan mady, ýalanmy, bizene boldy janym, olaram halk diňledi men. Olardan ulzada garaşýadym o ýöne. Halk has şol baryňdany islebilirdi. O şekilli görünüşden metdik olaýdym, tele ýaýlymlarda da gitdi. Onuň şuň güneşen toýlarda, konsertlarda, dawralarda men bir görüp aýdym haýyş etjek bolýan adamlar hukman şol aýdym agdaýa da. Begenmäne, guwonmany, buýsanmany gat halipalarymyzken bizem bir ýürekden işläp, şuloň kıyalyk bir şuloň ýarsynyň ýarsylyk aýdymam döredi bilsep armanymyz ýok. Dogry belediň Mekan, sebäbi biziň türkmen halkymyzyň buýsanarlyk geçmişem bar, buýsanarlyk geljegem bar. Mehriban arkadaşymyz näme
şeýle sahnalarda öredip berýär-de, döwrewap sahnalarda ýurdumyzda tanalýan meşhur aýdymçylar ýyllarymyz biziň gepleşigimizde jany sesli owadan aýdymlary ýerine ýetirýärler. Halkymyzym siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy uly söýgü bilen garaşyp her hepden ýekşenme uny türkmen owaty ile aýdymna biziň gepleşigimizde tomaşa edýärler, bize bir näçe öwgüli seslenmelerini ýorlaýarlar. Mekan, ýani toýlarda, bayramlarda şu baryňda diýen aýdymy haýyş edýärler diýdiňiz-de. Aýdym haýyş dessek, jany sesli ýerine ýetirip berersiňiz. Uluha gösteren. Onu başdan.
damarımda kanımda. Mehrwan ileşler, hormatly tamaşaçylar, ine edilsiz şu wagt Mekan Şalmedow meşhurluk getiren baryňda diýen söýüş aýdymly Mekanyň jany sesse ýerine ýetirmegine biziň gepleşigimizde diňlediňiz. Mekan, anyk wagt ýadyma düşenok, ýöne türkmenowat tele ýaýlymyny zehin-zehinden ziyade diýip bir gepleşik bardy. Şonu Eldar Ahmedow bilen çykyş edipdiňiz. Şonu Baharjan diýip bir aýdymyz hakda gurrun etdiňiz. Şol aýdym ýalňyşmasam Gurban bayramyny, Gurbanlyk bayramçylygyny döräpdi diýdiňiz. Mümkin şol aýdyma dolanal. Ýa-ni Baharjan aýdymyň döreýüşi dogrudan bir ullukan bir wakat bar. Ýa-ni umma türkmen näme hemme toy goşa-goşadan elýär. Türkmeniň tügeleme toy etişem bir artykmaç başgaça da ýeriňizde müňal toy edip bilýänem ýok. Türkmeniň toyuna müňläp adam gelýär-de onuň. Gurban bayramyny Gurban bayramynyň ilkinji gününi 2005-nji ýylda şu günkü ýadymdan çykany onuň şu taýda aýdym aýdyp durdum man bir şeýle bir nurana şeýle bir owadan saçlary öňüne örlüp bir owadan gyzurdandan menim buňa çyndan aşyk boldum. Kimke gadyklanyp başladym ýa-ni birden habar ýolladym muňa şu sen şeýle gowurupdyr meňem öýlen. Çyndan öýlenmedik baktym şoňa çyndan bir mehrim gidip ondan bu diýipdir. Ve oňal men çyndanam gowuran bolsa diýipdir, onda suw dessin diýipdir de. Şo bir günem Gurbanyň insan günem ýene şu taýda aýdýa bilipdir de men aýdýam ýene şu taýda aýdýa. Oňal çyndan gowuran bolsa aýdylmadyk öň ýok Baharjan aýdym düz geläýsin diýipdir de. Bu şert goýup gowuryan bolsa özüni oda suwursun diýdi. Oýandan ýanky şo bir gijede dören aýdym da şol. Gurbanjan men fen oturup şoň dogrudan şo gydyň owadan wasbediýede olan baharda gydaçylan güllen sen owadan ay Baharjan da kışta ýagan akçagardan sen owadan ay Baharjan sözler ama da ýüzüne çykan keyikden çeşme boýda biten ter güllen nädeden müňgezel gydan sen owadan ay Baharjan. Enişma goşga salbam näme aýdymyň sözlerini bize okap berdiň de aýdym görnüşinde de dinleýijilere ýetirer. Ulugawasyn. Taknamda çağırýar. Baharda gyraçylan güllen sen owadan ay Baharjan kışta ýagan akçagardan sen owadan ay Baharjan da ýüzüne çykan keyikden şişme boýda biten ter güllen nädeden müňgezel gydan sen owadan ay Baharjan Baharjan süýen cennetin ter gülü aşkynda ýanyma meni Baharjan süýen cennetin ter gülü aşkynda ýanyma meni uğrunda köýdürme meni Demlerimde bana maraba yanaklarım maraba gözlerimde nur maraba sen bana sivay Baharjan aşkında mecnun sen ekledin bolayın perhan taşlaşmagy bolma sen ya sen gülüp ay Baharjan
Bakacağını söyleyen cennetin tergülü aşkında yanarma beni. Bakacağını söyleyen cennetin tergülü aşkında yanarma beni. Uğrunda köydürme beni. Aşıktan anamı boştu, sen uğrumda yanlı beşti. Şu aşkıyla sen için coştu, sen gülüp ay bakacak. Mündürlü cennetin seni, özüve bakman gülüm seni. Yanlarıma da arzu seni, sen bana sivay bakacak. Bakacağını söyleyen cennetin tergülü aşkında yanarma beni. Bakacağını söyleyen cennetin tergülü aşkında yanarma beni. Uğrunda köydürme beni. Mehrwanileşler, hormatly tamaşaçylar, Mekan Şalmedowyň ýerine ýetirmegine ýene-de bir owadan söýgü aýdymyna diňsarlyk. Mekan söhbetimizi şeýle dowam edeli. Siz üçin bagyt söýgü näme? Näme düşünýäňiz söýgüge bagyty? Men üçin bagyt söýgü diýilen zat ol ikisem bir-birine baglanat mukadiýanna bagdam söýgüm. Bagyt näme ol bagyt biz şeýle eşeretli urmuşda ýaşaýas. Şeýle gözel ýurdumyz bar. Şeýle gowy asuda ýurtda ýaşaýas. Näme şoň özü ilkinji bagyt mukadiýany. Rahat ýatyp rahat durýas. Çağalanmaz mektebe, çağalar wagyna işe rahat gidip gelýärler-de. Adamy iň uly bagyt rahatlyk mukadiýany ilkinji belen. Biz diýsen diýmeden hemmämiz bagytly, hormatly arkadamynyň saýasynda gahrman, mehriban arkadamynyň saýasynda. Ýani söýgü diýilen adam söýgü diýilen zat bol bir gözläp böreňde bir duşýan zat däl söýgü diýilen. O söýgü bagtyňdan duşda bir sen iň bagtly adamyň. Sen çyndan söýseň onu, olam seni çyndan söýse. Indi ýan ýollaşmalarda söýgü barda gurrun edýärse şeýlemi? Indi ýan ýollaş barada aýtdyňyzda, ýan ýollaşa bolan söýgü, ýan ýollaş haqda aýdýaň däm diýdiň. Indi bir maşgalaň hakyna da aýdyp berdim. Maşgalaň hakyna 2 sany oglum bar. Tugulamy. Agdyr maşgalamyz bar. Ne geljekde perdentden ya öýler saýlar da diýen durmuşda näme bolmalygyny, haýsykar saýlamalygyny, ya özüň maksat goýýanmy geljekden oglum mysal üçin aýdym şolar. Yok, sebäbi men ol çağa sen şu bolarsyň diýip itermek ol bilemek da dogry bolmagy mahmal, dogry bolmagy mahmalla sebäbi ol çağaň özü ýol saýlýar-da. Sen beren edep terbiýäňe görä sen şoň öňünde nähili özüň alyp barýan bolsaň şoň öňünde birinji çağı enatadan alýar-da. Ýani görelläni, terbiýäni. Şoň öňünde sen özüň nähili alyp barýan bolsaň näme ekseň erti şonam orýan-da. Bulan özü şuada 1-4-5 ýaşyň içinde 1-2 ýaşa barýa bolýan. Bular saatse hot görsäken daşlaşyşlar gelýän awada. Bir şeýler diýen. O, ay bir dep çalanmaly, bir mikrofon alanmaly şeý dip saatse hot görseler. Olaylar şeýler. Ýöne bilemok, herse özü näme taýlasa oňa çağa biz nämämiz garşylygymyz ýok. Tabii özü haýsy kär taýlasa da şo käriň ustady bolsa bizden ullukan bagtly nata ýokmy kady. Islegem ýok diýem. Düşnükli, onu näme mehrwanileşler söhbetimiz şu ýerde mekan togda diýse aýdyma geçeli. Mümkin bolsa bir kısa aýdym ýerine ýetirip ber. Mehrwanileşler gepleşigimizden daşlaşmak. Mekan Şalmedow.
Bugün bolsa kara gözlüm meni üçmez o da koyarı. Kurban gülüm gidin yerler madam seni yada kalsam. Bugün bolsa kara gözlüm meni üçmez o da koyarı. Eşelini başım tarih geldim ağıyla manari. Min bir mitli kuvvet geri min garibi o da koyarı. Eşelini başım tarih geldim ağıyla manari. Min bir mitli kuvvet geri min garibi o da koyarı. Benim gülüm bağrım otlap ağlayarın seni atlap. Gitmelene beni taşlar meni üçmez o da koyarı. Benim gülüm bağrım otlap ağlayarın seni atlap. Gitmelene beni taşlar meni üçmez o da koyarı. Eşelini başım tarih geldim ağıyla manari. Min bir mitli kuvvet geri min garibi o da koyarı. Eşelini başım tarih geldim ağıyla manari. Min bir mitli kuvvet geri min garibi o da koyarı. Dostum şanı uzaklarda koydum ağıyla bir derde. Yürü ağlar akşam elde kara gözlüm yakşı dol yarı. Dostum şanı uzaklarda koydum ağıyla bir derde. Yürü ağlar akşam elde kara gözlüm yakşı dol yarı. Eşelini başım tarih geldim ağıyla almanar. Min bir mitli kuvvet geri min garibi o da koyarı. Eşelini başım tarih geldim ağıyla almanar. Min bir mitli kuvvet geri min garibi o da koyarı. Yürü ağlar şiddet dur ya min üçmez o da koyarı. Yürü ağlar şiddet dur ya min üçmez o da koyarı.
şelep al yanaga ağlama dünyam ağlama yaşlı şelep al yanaga ağlama dünyam ağlama Mehruan ileşler, hormat tomaşaşylar gepleşigime dowam edýäs. Mekan Şalmedow şeýle soraw. Mekan, zehinni näme düşünýär? Zehin siz şu näme? Zehinni beňmana ol dogulanyna zehin dogulayan çağalar bolýar da. Onuň şu zehinem halka ýetirmek şu zehin adamyň borjum diýenler. Ýani zehinin üstüne de ýene-de zähmet gerekdi. Mawtumulatamyz diýär, boljak ogul yaşlıktan bellidir. Ne zehinni halipalardan gözümüz bilen görüp şolar bilen işleşen adamlarymyzdan agdap geçetim gelýärdi. Gurban fa Türkmenistan halk artisti. O kän saatlar döreden adam. Türkmenistan halk artisti Atawa Çağrıgulyew, Sabir Rzayew, onuň ýende aýtsan kän Oraz Babayew, şuňalyk. Olar bilen işleşmek nähilek. Olar seni bişirýär-de, çyýgylyň uğraýar-da, olar nähilek şuwat ýalňyşlygyny aýdýarlar. Bize de bizden öňürler aýtdy, size de aýdýar, sizem ertir aýdyň diýip aýdýarlar-da, düşünýärler-de. Atawa Çağrıgulyewiň raýdan sözi ýadymdan çykany 2002-nji ýylda Mekan Şalmedow seňnidi öz owadan sesiňma diýdi. Sen hiç kime öýkenjek bolma diýdi. Eger de öýkenäýseňem şu galipalan aýdymny aýdaýsaňam özüňden hem hukman bir zat goşgun diýdi şoňa. Menem ilki diýdi ögözel tekäýfi diňläp diýdi, ögözel tekäýf etjek bolýan diýeni bokurdagymda rahatlyk tapan okdy diýdi. Şeýdip maňa gaty gowy düşünürdi, şolanyň ýadymdan çykany onuň nähil aýdyma aýtsam özüminkinem goşak bolýandan şu sebäbi berilen öwüt nesihatlar gulağımda ýanlanyp durda, gaty dogurda da aýdýarlar diýjek bolýan. Biz öz ýoluňam bolmalymy diýenler. Şeý diýip düşünürdi Atawa halipalar. Dogry öýlediň. Indi Mekan, şu wagt halipalar hakda söhbet açdyk. Gepleşigimde mümkin bolsa halipalaň döreden aýdymlar bilen dowam edäli. Ulug Onu sahnamda çağırýarys. Dıgıyıqa Seyyanip şük yerin diva Muhmanım gülüm gitti gıyıqa Seyyanip şük yerin diva
diva şol bedenim yarımın Kara gülüm varımın şol bedenim yarımın Uçağıydın edesin Her günü görmesem yok kararım Gözlerim yolunda diyadarım Bilmem şimdi filminin yarım Öpü gel yaş olyan Şol bedenim yarımın Kara gülüm varımın Şol bedenim yarımın Konuşaydın edesin Öpü kızmin duymaydan yerde Öpü gel yaş olyan Şol bedenim yarımın Kara gülüm varımın Şol bedenim yarımın Uçağıydın edesin Ay aydın gecende görledim seni Ne günlere sallan sen beni çerenim Yürüktün ay diyarın şun selleri Aman ay sözüne geleceğimin Ay aydın gecede görledim seni Ne günlere sallan sen beni çerenim Yürüktüm ay diyarın şun selleri Aman ay sözüme geleceğimin çerenin Gel gülcerin, gel yanıma geleceğin Sen bulmasan ben dünyam darda Gelip bir sevgim onun çerenin Aydım sana ayrı yazdım barbada Senin kayga beni bulsa attılar oda Hani ikimizi şölüm kıvada İnni karışlarıma geleceğim Aydım sana ayrı yazdım barbada Senin kayga beni bulsa attılar oda Hani şunun kıvada İnni karıştırma geleceğim Gel
gel yanıma, geleceğin sen bulmasan, ben dünyam darda, eski sevgim bulun şerenim. Güllerim elimde min sarılıp sollayım, dikili yüreğime batırıp kanlayım. Aşık olamaydır yürek zarını, inni karıştırma geleceğinin. Güllerim elimde min sarılıp sollayım, dikili yüreğime batırıp kanlayım. Aşık olamaydır yürek zarını, inni karıştırma geleceğinin şerinin. Gel gülçerin, gel yanıma, geleceğin sen bulmasan, sen dünyamdadır. Gitti sevgim olun şerinin, şerinin. Gel gülçerin, gel yanıma, geleceğin sen bulmasan, sen dünyamdadır. Gitti sevgim olun şerinin. Mehran ileşer, hormat tomaşaçylar, biz gepleşime dowam edýäs. Mekan size yeni şeýle sorag. Öz häsiýetiňizi aýrasyňyz gelýän kemçilik barmy? Indi türkmen adiyara bir kemsiz gözel bolmaz diýär. Öz durmuşuňyzy aýrasyňyz gelýär. Elbette ba. Bir adam ýanky mende nähili häsiýet bolýar, şuly işi ertir ederniýän näkäwa. Näme şu häsiýetimi aýrasyň gelýär. Şu ertire alan iş öz düşmanındır diýede. Türkmen aýdylmadyk zat ýok da Türkmena gaty bir könüden gelýän milletde biz. Onuň şu wagt käbir kitaplarda gawat gelýän bolýan, täze Ýewropaň, Italiýan alymlar, Fransuz alymlar, Amerikan alymlarynyň ýazýan zatlaryny Mahtumul atamyz näçe asyr mundan öň ýazdy da ýa. Ýöne bular kiňişleýin düşündiren bolýarlar. Türkmenne bir gysgaça aýdylýan zat bada şu ertire goýan işiň we düşmanyňdyr diýede. Onuň ne şu häsiýetimi aýrasyň gelýär we käwa bir ýaltalyk bada mende. Şunu ertire ederniýär ýa-da şonu başşak bolup göreşýän şu wada. Onuň ýanky Türkmenne ýene bir diýilýän zat ba, adama kim düşman diýär, adama öz düşman diýär. Eger özüni ýeňip bilmeýän adam, ona durmuşda öz ornuny tapyp bilmez diýjek. Ene özüni ýeňip bilmeýän adam, özüni erkedip bilmeýän adam ol durmuşda öz ornuny tapyp bilmez. Şu wagt mysal üçin bolmaýan zady edip bilmek, şol özüni erketmek de. Şu wagt mysal üçin bir ýere gitmellerle sen şu takisseň bolanak, şoňa gitmäni oňup bilseň, näme şol özüni erkedip bildiň, seni ýam özüňi ýeňdiň bolýar da şol. Mahtumul atamyň diýişi ýalyk özüňi ýeňmek, özüni tanan bölür diýerde. Türkmeniň diýmedik zady ýok, onuň türkmen agaň diýen söz bar da aklyň bolmadan akly ýer diýe. Onuň näme şu zatlar da diýmez. Onu näme Mekan saňa sunuwat ýoluna ýene-de üstünlikler arzu edýär. Häzir gepleşigimiz ýene-de aýdym bilen dowam edeli. Näme aýdym ýerine ýetip bermekçi? Özlerden anandan aýdymma, şonu ýerine ýetirip bereýin. Ona naýlym şol aýdym ýerine ýetirip berjekliň. Ana naýym. Mehriban ileşer, tomaşa ediň Mekan Şalmedow öz döreden anan diýen aýdymny siz üçin ýerine ýetirip berýär. Diňläň diýinje. Seni görüp bu dünyada sevgiň nämedini bildim. Ellerine, ellerimden verdim sana yüreğimi. Nire gittin men bagtymdan,
kimin aşkına yanyansın, aşk bağının tergülüsün, sen daşında pervananın, anan yüreğimi oğurlan kıyvedimdemi, anan min yüreğim kaytalap dur sen adını, anan yüreğimi oğurlan kıyvedimdemi, anan min yüreğim kaytalap dur sen adını. Bu dünyada söyleyemediğini bilmek, ellerimden verdim sana yüreğimi. Nira gittim min bahtımdan, kimin aşkına yanyansın, aşk bağının tergülüsün, sen daşında pervananın, anan yüreğimi oğurlan kıyvedimdemi, anan min yüreğim kaytalap dur sen adını, anan yüreğimi oğurlan kıyvedimdemi, anan min yüreğim kaytalap dur sen adını. Yalvarayım gelsene ya, yüreğimi duysana ya, el sözüm derdime derman, söyleyenli de canıma, yalvarayım gelsene ya, yüreğimi bilsene ya, anan yüreğimi oğurlan kıyvedimdemi, anan min yüreğim kaytalap dur sen adını, anan yüreğimi oğurlan kıyvedimdemi, anan min yüreğim kaytalaya sen adını. Mehriban ilaşlar, hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda atly gepleşigimizde bugün Mekan Şalmedow halipalardan özlerden aydymlaryndan bir näçesini öz sadanarlar toparlayan bilen gepleşigimizde canly sesi üçin ýerine ýetirip berdi. Bizim gepleşigimiziň şurtdyny ýene bir ýola sadana ýetlenmede Mekana ýerine ýetirip beren aydymlar üçin sag bolsun aýdýas. Sunwat ýoluny, dörejilikde maşgalaňyzda ul üstünlikler ardy edýäs. Näme geljekde de täze aydymlary döredip özüňiz belledinizde bizim ýurdumyz toýloşýan ýurdu. Gahrman arkadamyzyň saýatynda toýlanmaz goşulanyp gelýär. Şol toýlarda da owadan täze aydymlaryňyz bilen çykyş edip mehriban arkadamyzyň halkymyzyň hasam gyzgyn söýgüsini gazanyp bir öz ornuňy tapmaňyza tüýsürekden ardy edýäs. Şu epleşige çağıranňyz üçin şu pursatdan peýdalanyp öz adymdan öz sadanyny toparlamak adynan köp sağ bolsun aýdasym gelýär. Aýratyn bir alkyş aýdasym gelýär. Hormatly mehriban gahrman arkadamyza ullukan sağ bolsun aýdýan, janyňyz sağ bolsun, başyňyz dik bolsun, iýlik bähbet alyp barýan işleňiz hemişe Owazlar. Bizem geljekde döredip giýjegni işler diýip inandyrasym gelýär. Köp sağ bol Mekan, saňa da ul üstünlikler ardy edýäs. Ne gahrman arkadamyz bu ýyly Türkmenistan Owazlaryň watanyny ýyp eglan etdi. Bu ýyl näme
rowaşyklara betsensin. Bu ýyl hemmämiz üçin arsgally, bereketli, döwletli şeýle bir ýatda galyjy, taryhda galyjy ýyllaň bir bolmagyny arzu edip, bir gepleşigimizi watanymyzyň gözelligini, edip arkadamyzyň bize gazanyp berýän ýeňişlerini, üstünliklerini wagt berýän aýdym bilen jemläýli. Ulugawasy. Ona mehruany ileşler biz Mekan Şalmedowyň ýerine ýetirjek şu joşuny aýdym bilen gepleşigimizi jemläýär. Ýöne siz bilen uzak wagtlyk sagwallaşamyk. Ýene de ylajak bir hetden türkmen owazyny, Owazlar sazlaşanda gepleşigimizde görüşýänçe hoş wagtyňyz. Baş tutun arkadardır. Asuda vatan Vurulur baktıyadır. Yurt başına ken şükür. Baş tutun arkadardır. Baş tutun arkadardır. Asuda vatan Vurulur baktıyadır. Yurt başına ken şükür. Baş tutun arkadardır. Vatanımda, vastın üçmür yüreğimde. Rövşün çayıp kadamımda, seni dipsin arkada. Bir de vardı vatanımda, vastın üçmür yüreğimde. Rövşün çayıp kadamımda, seni dipsin arkada. Asılda avat vatan, vurulur baytıyadır. Yurt başına ken şükür, baş tutun arkada.